Wagt aýdajan gujoklap ýüregim para etdiň ha. Aýda, mümkin birmin? Golmaýardylaňyz. Awa mübarek bolsun emmemizki. Bayram namazy mübarek bolsun. Men zaryadym öşdi bolmuş birine gul gowşurmalym bolsa jaň etmäge telefon barmy ha? Bar. Siz gije iş ýapýarsyňyz da? Hawa. Bugün bayram namazy. Hawa. Mübarek bolsun. Hawa. Şoň üçinem bulyňyz almady. Bugullere özüňiz alyň şuny. Vay oğlum ne? Bir şu gül özüňiz alyň ha. Soňam ýene de bir zat berjekmi? Soňam telefon berjekmi? Vay. Ay oğlum ne ettin ha? O telefonam alyň. Çağalaňyzdan birine sowat berseňiz bunda alyň. Taňar erkasyn. Bile elkasyn. Vay. Bayram namazyň mübarek bolsun. Sağ ol, taňar erkasyn. Şu aýda birine garaşyp durdyk. Wagtyňyz almaly. Sağ olun. Şu begenç bilen bir hili gynaş duýuk garşy ne düşünürip bilemok gysgaça aýdamda 11 aýyň sultany Ramazan aýy dinni. Bayram namazyňyz mübarek bolsun. Inki ýyllara nisip etsin. Tergerek şeýle bolýan aslında gürleýän men şu wagt gürlek bilemok. Sebäpsiz ýylgyşlar ötmek bilen dowam edýär. Artyk hiç zat diýip bilemok. Sag olun. Begenç maşynik saňa ýüzlenesim belä gater ötley. Senden ýadadym, sen ýa maşyniklerden näy. Begenç sportlik goýmaly, ala begenç maşynik menlik goýaw gaýrat edo zaýbalo. Gatnap da bir zat goýýan skit gedip ýok awanyň o baryp zaýbalo nima beýtme adamlar kösemi özüň awur satjaňmy sataňokmy kim bilýär ony Hudaý bilýär barýan ýok tordy o ýerden bardym näet torýar aýol bir futbolkan ýok bolsa goýma satlyk o gaýrat halk kösemi Türkmen halklary gaýrat et. Doýguny senden o gaýrat edo maşynik. Jeyhun start diýe, näme start diýe. Öz adyňa ma sataň o. Kirdi dalýan mardyn, getirwem halky hudurlaýan. Ýertilýär bir gün giýilen o zatyň. Hudaý kessin o men 7 krossowk galdym. 40 mandy. Bir hepde de giýmedim aş ökçesi gaçdy şoňlay. Maşyny o seni torana bardım da zynk gaýtdym maňa diýniňe ýadyňa düşýändir özüň. Videony gördi towa gelo. Oraday. Arada dostlar Midayet barada video koydum. Ve o video bu prosmotralli köp adam beğeni favorliydi Tanrı yalkasını diýýär içiňizde. Yine de kän adam ona rassamaha diýipdir. Başga da torsuk diýipdirlermi, porsuk diýipdirlermi, müdayet diýipdirlermi, nudayetmi? Garaşuň hemmesiniň tapagyny düşünürýän. Birinji rassamahadan başlaýar dostlar. Ine bu görýän haýwanyňyza rassamaha. Bu görýäniň gapdalyna Midayet ikisi düýbünden başga ýerde ýaşaýan başga jandarlardyr. Awa bular meňdeşlerler, kän ýöne aýratyn ýerler hemken. Bir-birden durup geçýär şuň üstünde. Birinji bilen Midayet bilen rassamaha urşdo kimalar öýdýär. Jogaby videoň soňuna dostlar. İlk bilen ikisiniň ýaşaýan ýerleri. Midayet Afrika bilen Aziýada ýaşaýar. Rassamaha bolsa Taýgada, Kanadada hemde Alyaskada ýaşaýar. Indi boýlary we agrymlary boy Midayet'inki biraz kiçirek, Midayet'inki 24-50 cm aralykda, 70-60 cm ýetýän Midayetlerim käbir görnüşleri ba, rassamaha bolsa 75-80-85 cm aralykda ulrak janly. Agrymlary Midayet'inki 9-16 kg aralykda, rassamaha bolsa 9-25 kg aralykda bolýar. Ýerdatlary Midayet içýäniýe, ýylanyýe, tapan maslyklaryny ýa, guşlaň ýumurtkasyna urulap ýa, guşlaň özüni ýa, baly ýa, oty ýa, umumyň iki hemsi ýadny.
ikisem hemme da diye. Yönü ağlayış stilleri samaha egerde bir adacık yüzüne günün nagıl topulayan bolsa midayet izden hareket etmän goýar. Ol mysal üçin yol bolsa ağlap bolsa çala ile seretdi şonuň ağынан kaçıp gitmän goýar. Senin dişiniň güýçleri midayetiniňki entek barla hanalarda barlanylmadyk. Yönü pıştylyň pansary sünkünü arkaýyn dişläp alyp elýär mesele ýok. Rassamahanky 843 kilo. İkisem gıykılıkçı, ikisem şerray bujanarlar. Yönü midayet awa topulanyna gıygırýar, gorkuljak bol. Rassamaha eýem ýank aw alyp agdyna dişine saklanyny, şonuna şulaw menkidir diýip daşda ora aňlatmak üçin gıygırýar. İkisem kunitsalar maşgalasyna degişli ikisi garynlaş, yönü ikisi uruşda inni kim alar? Jogab dostlar, ikisi tebigatda hiç asan duşup bilmeýär. Sebäbi biri ysyrdy, birim sowuk ýerde ýaşar. Yönü teoretически egerde bir valyer salsam ikisini başa baş sıptırsan rassamaha alar diyen çaklamalar bar. Gyzykly bolan bolsa hökman kommentariýada, like, repostda reaksiýalaryňyzy bildirin. Inni bilýän bilen dünýä garaşyny ýeňildim. Salam halaýyk, eger kamera edilişler ýalyk şekilde gürlemek çekinýän bolsaňyz size 3 tane lifehack öwretjek. Birinji bilen size başda özüňizde cringe gelip biler. Aslında siz aňyrdaky siz görýänleri gürleýäňiz ýöne beýniňiz şonu olar kabul etmeýär. Şonuň üçin beýniňizi anandyrmak üçin garşyňyza bir ýerini alyň we şoňa gürrüň berip otur, kaňyz bahana bilen kamera düşýän ýerden. Meselem şu wagt Merediffa, men diňläp otur, men Merediffa agtaryp otur, pikirlenme, ýöne bahana bilen kamerany açjaň. Şonuňa gowy ýeňledýän eken maňa kömek etdi. Ana ikinji bilenem Clips programmasy bar. Apple'ın özününki. Şonu açýaňyzda ýüzüňize emoji goýýaňyz. Siz bir hili öz ýüzüňizde mimikalaryňyzdan çekinýän bolsaňyz, o taýda multiýaşny bolýan. Şonu bir açyk ýeňledýär. Üçünji bolsa näme etmeli? Şeýle bir köp video düşüp goýmaly bolýan. Bir ýerden soň öz-özüňize diýersiňiz. Haýsy bir videomdan tonoýna bular 100 bolly, 200 bolly diýäňizde balýala diýäňiz. Hanana atpiska, şantaj, montaj sağ olun. Men bilmedim bu samsyk nerden tapyldy. Elli seret körpäň trendi yapyldy. Diýersiňiz Google atam bilen sokuldy. Wagysy san leseyle geçse fiýçilaguni. Bargulatsaň towuk bolup ýygyrýar. Agarsynlaklar bir zat diýip siýgyrýar. Reska şova telefonu bir çağır ya. Vakiyesi sal leseyle geçse famfaguni. Ese sal men pek oynamany koydum. Pek oynamaktan ben tatava doydum. Anaro Google körpäň rekordum koydum. Vakiyesi sal leseyle geçse famfaguni. Anaro Google körpäň rekordum doydum. Wagiyesi sal leseyle geçse famfaguni. Her saat kadereyle eline ellik bereyin. Koşuşlarımı torsaydı özüm eltip bereyin. Sen bergiyim kal vakti gülmek üçün göreyin. Wagiyesi sal leseyle geçse famfaguni. Baklas kaferet kella vurup basladı. Susam fıgap tek bağrı tasladı. Ellileri polga taşıp başladı. Vakiyesi sal leseyle geçse famfaguni. Ağam bir soylu leseyle geçse famfaguni. Ağam bir soyun çedasları da yok erkek ol. Ağam bir soyun savun. Savun ağam savun. Gel bari inni gel hayda gel birmin gel bari. Valla sen beni. Valla sen. Ay balut dinle beni. Birinci cezal.